Assalamu alaykum nähwan adamlar, edýdi watandaşlar, ene tirleşiňe diýýärler, görüşmeleşiňe diýýärler. Halkymyzyň milli lider gahryman arkadaşymyň we hormatly prezidentimiň arkadaşymy, gahryman ferdarmyň saýasynda her bir günde toýlary, bayramlary geçirýär. Bu gün bolsa ýurdumyzyň göze tüzeklerini diýerler. Türkmenistan matbuatyny milli drama teatrynda medeniýet we sungat işgärleriniň begenji, joşuny buýtanjy hafta goşulanýar. Çünki bugünkü ajaýyp günümizde hormatly prezidentimiz arkadaşy gahryman ferdarmyň adyndan bir näçe olar şafer paýlaryna munafik bolýarlar, mehribanlar. Biziň medeniýet we sungat işgärlerimizin bugünkü ajaýyp günleri bir näçesine elbetde hormatly atlar şeýlekem şu ajaýyp günler hem Türkmenistanyň prezidentiniň türkmeniň altyn asyratly bäselçigi jemlenýär we elbetde bu hem olaryň ýeňjiler üçin ören ýatdan çykmajak günleriň biri bolýar. Mehriban adamlar bilen bu ajaýyp günde Türkmen portal web saytymyzyň döwletçilik işgärleri bilen şol ähli medeniýet we sungat işgärleriniň bagtyny siziň bilen paýlaşmak we olaryň şatlygyna şatlyk goşmak üçin bu ýere geldik. Mehribanlar elbetde bizden bir näçe gyzykly pursatlar we ýöretýän çykmajak şeýler şatlykly, begençli ýagdaýlar size we elbetde sizden bizden daşlaşmasyňy diýip şu ajaýyp pursatda umyt edýäs. Bir her bir adamın durmuşunda bir bagtly güni bolýar. Şol bagtly gün men üçin şuun Türkmenistanyň garaşlygynyň 33 ýyllygyna halk maslahatynyň meclisinde hormatly arkadaşly ferdarmyň şafer paýyna munafik boldum. Şafer paýyny ýapdy. Ve şafer paý men üçin gatur uly bag çanly garaşlygynyň 30 ýyllyk bayramy bilen gutlaýan bayramlar gutly boldy. Hormatly arkadaşly ferdarmyň iýilmez günümizden şoň ýaly gutlaýan bayramlar gutly boldy. Edil söz bilen beýan etip bolanak sebäbi ýurt başlanmadan özi silaglamasy, özi fer paýlamasy gatullykan bagyt biziň kiçijek ujyp sylja rahmetimize ören ullakan fer paý berdi, ören ullakan bagyt berdi. Nähip bolsa geljek günlerde mehriban arkadaşly gahryman ferdarmyzyň bize beren ynamyny ödep, has hem uly işler etmegimize ullakan höwes döretdi. Mehriban arkadaşly gahryman ferdarmyza şolar ýaly ajaýyp mümkinçilikler döredip, şeýle şafer paýlary berip bize fiilaglan üçin, tarpalan üçin köp sagatyny aýdýan. Oý mehriban arkadaşly gahryman ferdarmyzyň janlary sag, ömürleri uzak alyp barýan işler mundan beýlekem rowaşlyklara weslensin. Mehriban adamlar bu ülkenin şatlygyny din paýlaşan ýerleşme meşhur dirijor, meşhur elbetde şahsiýet Türkmenistanyň arkagynyň artisti Resul Güreci. Resul şu ülkenin şeýle gazanan üstünlüğümüz bilen hormatly prezidentimiň şafer paýyna munafik bolmagy bilen tüýsürekden gutlaýar. Öz ýürek goýsanjyňyz we biziň bilen paýlaşadyň gelen maglumatlar bolsa başdan. Дорогие читатели Туркмен-портал, для меня сегодня действительно один из счастливых дней. Я получил звание заслуженного артиста Туркменистана и хочу выразить огромную благодарность уважаемому президенту Туркменистана и милли-лидеру нашей страны. Огромная просто благодарность им за то, что они оценили мой труд и то, что я сегодня получил звание заслуженного артиста Туркменистана. И это вдохновляет еще больше дальше творить, работать и делать, процветать нашу культуру во благо нашей страны, нашего Отечества. Я благодарен президенту и милли-лидеру за столь высокую оценку моего труда. Mehriban adamlaryna bugünkü günde hem şartlygy goşulanyp ony hem biziň ählimiz bilen paýlaşan medeniýet we sungat işgärimiz meşhur aýdynçy ýerine ýetirji Türkmenistanyň arkagynyň artisti Rahim Gurbanow. Elbetde Rahim gazanan beýik derejeňe adyny bilen tüýsürekden gutlaýar. Mundan meýlegem ul üstünlikler arzuw edýär. Edil şu pursatda şu ady munasip bol sahnadan biziň ýanymyza düşdiňiz. Şu pursatlary duýgulary paýlaşaýmy mümkin bolsa. Bugün bizim gahryman arkadaşlar ferdarmy biziň çekken ujupşydy rahmetimize ul baha berip Türkmenistanyň atyny artistine ady berdi. Gahryman arkadaşymyzyň
Kahraman arkadaşlar ferdarmyň janlar sag iýlik aýtdy işte endi dama rowaj atyp bilen gelecekde özüni täze aýdynamynda işläp Türkmeniň milli lideri Kahraman arkadar Kahraman ferdarmydy bütün halkyň begenleri bilen goý sportda beýdanlanmam ähli watandaşlarymyzy ýetip gelen şanly garaşlylygymyň 33 ýyl toýunyň çyndyrakdan gutlaýan goý Türkmenistan ýurdumyzda aýdym saryň owady şaşylan bir benetden biri şeýle göderip durdy ýaşaýan Türkmeniň milli lideri bize ähli waty göreli bolýan Kahraman arkadar Kahraman ferdarmyň janlar sag iyi ýurtdaýt işler ilmidama rowaj alsyn. Mehriban adamlar, edil watandaşlar, bu ajaýyp günne kimside ýetirmek bilen şeýle gyzykly bir toplamy we ýürekden çykýan ýürek buýsançlamyçylardan ibarat biz ýene şu ajaýyp bir topda bugun günne ähli, sylaga, hormata, baýraklara münasip bolan medeniýet we sungat uslatlamady tüýsüregimizden gutlaýar şeýlekem sözümizden we gepleşigimizden ahyrynda şeýle ajaýyp zamanany biziň üçin döredip beren halkymyzyň we medeniýetimizden sungatymyzyň hak howanlarlary halkymyzyň milli lideri Kahraman arkadamda hemde hormatly prezidentimiz arkadaly Kahraman ferdarmyda köp sawarsyzlygymyzy aýdyp olaryň jaglarynyň sag başlarynyň dik tutýan her bir tutumly işleriniň elmidama rowaçlyklary beslenmegiň tüýsüregimizden ardu edýär. Şeýlekem mehribanlar şu ajaýyp bir topdan peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman arkadamydy federal müsüllikli dowam etdirýän hormatly prezidentimiz arkadaly Kahraman ferdarmydy hemde siziň ähliňizi şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toý bayramy münasibetli tüýsürekden gutlaýar. Goý elmidama asuda we parahat durmuşyň gödürini görüp ýaşamak bilen ählimizde meýesser etsin mehribanlar. Sag bolun we saglykda görüşerik.